İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Men sizin şuunki programa goşulyp bilýäningizde ören şat. Ýadyňyzda bolsa, biz geçen gepleşigimizde iman barada, hem bize Hudaýa iman etmekde bolýan kynçylyklar, şüpheler barada da siziň bilen gurrun edip geçipdik. Eger sizde şu geçen gepleşigimizde öwrenen temalarymyz barada soralar bolsa, ýa-da bellikleriniz bolsa, maňa hökman şu programmaň ahyryny görýän elektronny poçta üstü bilen hat ýollap bilersiňiz. Men sizi şeýle etmäge ruhlandyrýan sebäbi men siziň bilen bile şu gatnaşykda bolmak isleýän. Eger sizde soralar bolsa, şeýle hem dilek bolsa, dilek islegleriniz bolsa şonu hem maňa ýollap bilersiňiz. Sebäbi siz bilýäňiz biz Hudaýyň başgalasyna birek-bire ruhlandyryp, hem birek-birek bilen ýakyn gatnaşykda bolmak isleýär. Dilek etmeklik, yani şol ýakyn gatnaşygyň bir alamatyny görkezýär bize. Haçan biz birek-bire üçin dilek etip ýaşamada. Men ýene de şuňky gepleşigimi şol iman etmekde bolýan kynçylyklar barada käbir ayatlar okumakçy, soň biz şol kynçylygyň içinde biz nädip Hudaýyň rahatlygyny tapyp Hudaýda kanagatlanyp bilýär. Şu barada da bir näçe ayatlara siziň bilen seredip geçmekçi. Ene gelin häzir Markus kitabynyň 4-nji babynyň 18-nji 24-nji ayatlaryna bilelikde seredip geçelim. Senin şagirdlerinden oğlumdan arwahçyny gowy çykarmaklaryny haýyş etdim. Ýöne olar başarmady diýip jogap berdi. İsa olara: "Ey imansyz nesil, men haçany çelli siziň bilen bolaýyn. Haçany çelli size çydaýyn. Oğlany meniň ýanyma getirin" diýdi. Olar onu İsa'nın ýanyna getirdiler. Arwahçyn İsa'ny görün badyna oğlany gaty tilterledi. Oğlan ýene ýazylyp agdyny köpürjükledip togalanmaga başlady. İsa oğlanyň kakasyndan: "Munyň şeýle bolanyna näçe wagt boldy?" diýip sorady. Kakasy: "Çağalygyndan bäri şeýle." Arwahçyn ony helaklejek bolup telim gedek oda suwa atdy. "Gaýrat et de başardygyňdan kömek et. Bize haýpyň gelsin" diýdi. İsa oňa: "Başardygyňdan diýmeň näme? İman edýän üçin hemme zat mümkindir" diýdi. Şo wagtda oglanyň kakasy aglap, "İman edýärin, imansyzlygymy ýeňmäge kömek et" diýip gygyrdy. Ene biz bärde görýäs İsa Mesih hem oň şagirdleri hem şol ene oglanyň kakasy barada gurrun gidip otýar. Şolaň arasynda şol oglanyň kakasy näme diýär? Teň şagirdlerinden şol men öz oglumdan arwahçyny gowy çykar diýip olardan haýyş etdim diýär. Ýöne olar muny etip bilmedi diýip şol oglanyň kakasy İsa Mesih'e aýdyp otýar. İsa'ň öz şagirdlerine bolan jogaby näme? 19-njy aýatda näme diýär? "Ey imansyz nesil, men haçany çelli siziň bilen bolaýyn. Haçany çelli size çydaýyn. Oglany meniň ýanyma getirin" diýdi. Ene bärde o şu öz şagirdlerine diýär, "Siz näme üçin maňa iman etmediňiz? Men gudratyma, men güýjüme diýär, iman etmediňiz" diýip şonu şeýle aýdyp otýar. Şu gün biz öz durmuşymyzda da şu barada oýlanyp bilýär. Siz oýlanyp görüň şu durmuşyňyzda Hudaýdan bir zat üçin dilek etýänsiňiz, şonu kalbyňyzdan iman üstü bilen dilek etýäňizmi? Ýa-da entegem ay Hudaý jogap berjekmi, bermejek? Bu barada siz anyk bileňiz, hem kalbyňyzda şüphe bilen dilek etýäňizmi? Şeýle ýagdaýda onu İsa Mesih bize de gynansaňam ey imansyz nesil diýip şeýle ýüzlenýär.
Bärde o şagirdler bilen näçe 3 ýyllap bile boldy. Şoň üçin hem o diýmen haçana çelli sediň bilen bolaýyn diýär. Haçana çelli sediň bilen bolaýyn. Haçana çelli men sede çydaýyn diýip otyr. Ene biz bärde İsa Mesih'in yüregini görýäs. O yüregine nähili şu şagirdleriniň özüne güýçli iman etmegini isleýär. Men niçin şu wagtlap sediň bilen bolup sede nähili gudratlar görkedenim bolsam, siz entegem maňa iman etmän otyrsyňyz diýär. Ene biz şuny mysal hökümine öldürmüşümizde de ulanyp bilýär. Soň şol oglany İsa Mesih'in ýanyna getirdiler, nähili gudrat boldy bärde, şonu görýär. 20-nji aýatda näme diýär? Olar ony İsa'nyň ýanyna getirdiler. Arwakçyn İsa'ny gören badyna oglany gaty silterledi. Oglun ýeri ýazylyp, agzyny köpürjükledip, togalanmaga başlady. İsa oglanyň kakasynyň munyň beýle bolana näçe wagt boldy diýip sorady. Kakasy çağılygyndan bäri şeýle diýdi. Arwakçyn ony helaklyjak bolup telim gedek oda suwa atdy. Gaýrat etdi, başardygyňdan kömek et, bize haýpyň gelsin diýip şol oglanyň kakasy İsa Mesih'e ýam ýalbaryp otyrdy. Oýlanyp görüň, tä çağılygyndan bäri şol arwakçyn ony oda suwa atyp otyr. Indi şu oglanyň kakasy mätäç kömege mätäç bolup gyýgyryp otyr. Biz hem öz durmuşymyzda şeýle etip bilýäs. Yürekden İsa Mesih'e dileg edip ondan bize kömek etmegini özümüz sorap bilýär. Ene şu oglanyň kakasy bärde bir şeýle gurlaýar, sözlemne gaýrat etdi, başardygyňdan kömek et diýär şu aýatda. 22-nji aýatda. Bize haýpyň gelsin, başardygyňdan kömek et diýip İsa Mesih'e şeýle diýip otursaň, İsa Mesih näme diýär? Başardygyňdan diýmäň näme diýär? Sen men indi bärde İsa Mesih oňa sen men Hudaýdygymy bilmeýäňmi? Men gudratly Hudaýdygymy bilmeýäňmi diýen ýagdaýda şeýle oňa ýüzlenip otyr. Başardygyňdan diýmäň näme? İman etdiýän üçin hemme zat mümkin diýär. Eger biz iman etsek, kalmada yürekden iman etsek, Hudaýyň kimdigine, Hudaýyň häsiýetine, oň gudratyna, güýjüne şonu diýe hemme zat mümkin diýär. Ene bu İsa Mesih'in öz aýda oturandady. Men şu wagtda öz durmuşyňyzda da edil İsa Mesih'in sede de şeýle gurlap oturanyny kabul etmäge, hem şonu öz gödüňine getirip İsa Mesih'e "Awo men iman etýän, ýöne maňa kömek et" diýip şeýle dileg etmeňizi isleýän. Şonda siziň Hudaýa hem İsa Mesih'e bolan yüregiňiz açylýar. Şeýle etmek bilen siz ýakyn gatnaşykda bolýaňyz Hudaý bilen. Täbi iman biziň kalbymyzda Hudaýa açýar. Hiç kalmada, hiç il Hudaý bilen biziň aramyzda böktençlik bolmaýar şeýle ýagdaýda. Şoň üçin sizem kömek et, maňa haýpyň gelsin diýip şeýle dileg etip bilýäňiz. Soň İsa Mesih iman etdiýän üçin hemme zat mümkindir diýär. Soň ol kaka näme diýär? Şol oglanyň kakasy. O ağladı diýär 24-nji aýatda. Ağlap iman etýärin, imansyzlygymy ýeňmäge kömek et diýip gaýgyrdy diýär. Men iman etýän, ýöne men şu kalbymdaky imansyzlykdan üstün bolmaga kömek et. İmansyzlygymy ýeňmäge kömek et diýip şeýle ýüzlenip otyr. Ene bizim haçan kalbymda şol iman bilen kynçylykly pursat bolana, şüphe bolana, men sana iman etmek isleýän İsa Mesih, ýöne sen özüň maňa kömek et. Sen men kalbyma güýç ber. Hem kalbymda sana iman etmäge, öz mukaddes ruhuňyz bilen kömek et diýsen, ol bize kömek etmäge taýar. Biziň şu günkü durmuşymyzda bize kömek etmäge taýar. Men seni şeýle etmäge çagyrýan. Ene İşaya Peygamber kitabynyň 26-njy babynyň 3-nji, 4-nji aýatlaryna biz Rabbe iman etsek, kalbymyzda rahatlyk tapýar. Pikiri özüňe ýönelenleri doly rahatlykda saklaýarsyň. Çünki olar sana bil bağlaýarlar. Rabbe ebedilik bil bağla. Çünki beýik Hudaý ebedi gaýadyr diýär. Ene gaty gowdatlar aýdylýar. Eger men bar pikirim Hudaýa ýönelen bolsa, töwerekde görýän problemlarymmy däl de eýsem diňe Hudaýa gözüm dikilýän bolsa, ol bizi doly rahatlykda saklaýan ekeni. Täbi bärde biz görýäs İşaya Peygamber aýdyp otyr şonu. İşaya Peygamber. Men pikirim tenne bolsa Hudaý
Sen dol rahatlıkta saklayarsın diye. Çünkü olar sana bil bağlayalar diye. Olar sana bil bağlayalar. Son 4-nji ayatda İsa peygamber bize ne hili yüzleniyor? Ol kömek etmek isleýär bize. Rabbe ebedilik bil bağla. Çünkü beýik Hudaý ebedi gaýadyr diye. Benim size şeýle yüzlenmek isleýän edil İsa peygamberiň öz döwründäki halkyna yüzlenşýär. Menim şu günde de yüz tutmak isleýän. Rabbe ebedilik bil bağla. Çünkü beýik Hudaý ebedi gaýadyr. Gaýa demek ol biziň gorugymyz. Her hili ervetçilikten gorap taklaýar şeýle dämi? Şo barada bärde gurrun gidip ötýär. Bizde başga da şeýle köp Hudaý mukaddesine wadalar bar. Näçe okuduğumuzça şonça da köp tatlary öwrenip bilýär. Hudaýyň söýgüsiniň tükönüksizligi barada. Hem şoň şertli söýgüsine iman etmeligimiz barada. Şol Mezmur kitabyna Dawud paşa bize köp maslahatlary berýär. Gelin häzir Mezmur 35-nji bab 6-njy 10-njy ayatlaryna bilelikde seredip geçeliň. Ya Rab, gökleri ýetýär seniň söýgüň, bulutlary ýetýär wepalylygyň, seniň dogrulygyň belend dağlardy. Seniň adalatly hökümleriň düýpsiz çoňlukdy. Ya Rab, sen insany haýwany halas edýärsiň. Ey Hudaý, sadyk söýgüň nenen gymmatly, seniň ganatlarynyň saýasy, insan ogullaryna pena bolýandyr. Üýüniň näz nygmatyndan doýarlar. Sen olary öz lezzet derýagdan gandyrýaň. Çünki ýaşaýyşyň gözbaşy sende. Biz nur görýär, seniň nurunda diýär. Gaty gowy wadalar bärde görýär. Ol Hudaýyň tükönükli söýgüsi barada. Bärde 1-nji ayatda gaty güýçli ayatlar göklere ýetýär seniň söýgüň diýär. Oýlanyp görüň, Hudaýyň söýgüsi göge ýetip ötýär diýär. Oň wepalygy bulutlara ýetýär diýär. Nähili wepaly Hudaý. Biziň gatnaşygymyzda, birege bolan gatnaşygymyzda Hudaýyň wepalygy göklere ýetip ötýär. Oň söýgüsi bulutlara ýetip ötýär diýär. Şonu görýär bärde Dawud paşa şonu bize açaçan aýdyn görkezip ötýär. Siz şu ad öz durmuşyňyzda oýlanyp görüň. Sizde şeýle pursatlar boldymy? Bu Dawud paşaň durmuşynda bolup geçdi. Siz öz durmuşyňyzda Hudaýyň söýgüsini güýçli söýüp, şoň söýgüsü de edil tükönüksiz uly söýgü ýaly şeýle ýagdaýlarda öz durmuşyňyzda gördüňizmi? Şeýle boldumy şeýle ýagdaýlar seň durmuşyňyzda? Hem Hudaýyň wepalygy, ol hemişe tede wepaldygyny, oň wepalygynyň bulutlary ýetýänligi barada oýlanyp görüň. Şeýle pursatlar seň durmuşyňyzda boldumy? Täp Dawud paşa oýlanyp görseňiz, ol edil biz ýaly insan bolan. İnsanlar siz bilýäňiz. Hemmemiz bir ýöne ol Hudaýa gaty ýakyn bolan. Gatnaşygyny Hudaý bilen şeýle ýakyn gatnaşykda bolup, ol bize öz Mezmur kitabynyň üstü bilen Hudaýyň häsiýetlerini açyp görkezýär. Hudaýyň wepalygyny, Hudaýyň söýgüsini, hem biziň oňa iman etip bilýänligimizi bärde öwretýär. 8-nji aýatda diýär: "Ey Hudaý, sadyk söýgüň nenen gymmatly." Sadyk söýgü, bu şertli söýgü, Hudaýyň söýgüsi hiç açan ütgemeýär. Ol şoňa gowy düşünipdir. O diýsen ganatlaryň saýasy insan ogullaryna pena bolýar diýär. Hudaý bizi öz penasyna hemişe gorap saklaýar. Ene şonu Dawud paşa görkezip ötýär. Oýlanyp görüň, nähili owadan ha? Hudaýyň penasyna bolmaklyk nähili owadan. Hemem ol öýüniň näz nygmatyndan doýarlar. Sen olary lezzet derýagdan gandyrýaň diýär. Lezzet derýagdan gandyrýaň. Çünki ýaşaýyşyň gözbaşy sende, biz nur görýär seniň nuruňda diýär. Ýa biziň ähli ýaşaýyşymyzyň gözbaşy İsa Mesih'de, Hudaýda. Dawud paşa şonu düşünüp, indi şonu bize aýan edip ötýär. Hudaýyň mukaddesiniň üstü bilen. Ýaşaýyşyň gözbaşy sende diýär. Biz sen huduruňda diýär, sen nuruňda, Hudaý nur, şu Hudaýyň nuruny biz nur görýär. Şonu aýdyp ötýär. Bärde Dawud paşa nähili oň düşünjesi şeýle giň bolan Hudaý barada. Bizim Hudaýyň mukaddesini okusak, onu bize de şeýle Hudaý baradaky düşünje giň elip, hem biziň hem Hudaýyň häsiýetine düşünmegimiz hasam
giňelýär. Hudaýa bolan düşünjämiz, Hudaýyň häsiýetine şeýle etmeklik bilen bu biziň imanymyza hasem kömek edýär. Ýene de Yeremia peýgamber 17-nji babda näme diýär? 17-nji bab 7-nji 8-nji aýatlar. Rabbi bil baglan, Rabbi dayanan adam nähili bagtly. Ol suwun ýakasyna oturdulan agaç kimindir. Çeşmäniň boýuna köküni ýaýradyr. Issydan gorkýan däldir. Yapragy hemişe ýaşyldyr. Ýyl gurak gelende hem gaýga batmaz. Miwe bermekden asla galmaz diýär. Men şu Yeremia peýgamberiň şu aýatlaryny, şu kitapdaky aýatlary gaty köp gerek dileg etdim. Köp gerek öz durmuşymda şeýle köp dileg etdim. Bärde gaty owadan surat berilip otyr bärde. Oýlanyp görüň, ene bir şol suwun ýakasyna oturdulan agaç. Nähili owadan agaç ol, suwun ýakasyna oturdulan. Ösüp gidip otyr, ösüp gidip otyr. Hemişe ýaşyl. Rengi solanak täbi ol şol suwun ýakasyna, çeşmeň ýakasyna oturdulan. Hemişe suw gelip otyr oňa. Ene şeýle ýagdaýda şol biz edil suwun ýakasyna oturdulan agaç ýaly bolýar. Eger biz Rabbe yürekden bil baglasak. Soň bärde Yeremia peýgamber bize goýa zat ýatlatýar birinji aýatda Rabbe dayanan adam nähili bagtly diýär. Eger men hemişe şoňa dayansam, men hiç açan ýykylmaýan. Sebäbi Rab bizi hemişe öz eline, goluny şeýle saklap otýar. Hem biziň şol edil suwun ýakasyna oturdulan agaç ýaly biziň kökümiz ýaýrap gidip otýar. Oýlanyp görüň şu agaç barada, oň kökü nähili töwreklere ýaýrap gidip otýar. Soň ol hasam aşak gidip otýar çoň. Issydan hem gorkmaýan şu agaç. Yapragy diýe hemişe ýaşyl, hemişe. Ýyl boyu ýaşyl. Hem şol ýel gelýär käwat, gurak gelen wagty gaýga batmaýar diýe şu agaç. Sebäbi ol hemişe suw alyp otyr. Miwe bermekden ol hemişe miwe berip otyr. Ene biziň durmuşymyzda da şeýle bolmaly. Sebäbi İsa Mesih biziň hemişelik suwumyz. Hemişelik. O mukaddes ruhy bizi hemişe suwuryp otyr. İçde güýç berip otyr. Şoň üçin biz hem hiç açan ıssydan hem kynçylykly pursat ıssy bärde, kynçylykly pursaty aňlat. Ýa hiç zatdan gorkmaly däl. Biz hem hemişe edil ýapragyň ýaşyl bolşy ýaly biz hem hemişe İsa'da ösüp oturmaly. Hem töwregimizdäkilere şaýatlyk etýär şeýle ýagdaýda. Biz hemişe ruhy miweleri bermeli. Siz bilýäňiz mukaddes ruhy miweleri näme? Söýgü, rahatlyk, şatlyk, mähribanlyk, mulaýymlyk, bir öz-özüňe erk etmeklik ýaly mukaddes ruhy miweleri bar. Biz hemişe kynçylykly pursatyň içinde töwregimizde şu dünýäde nähili erwet zatlar bolup otýar. Elbetde bu meni gynandyrýar. Ýöne şonu da biziň gözümiz Hudaýa dikilse, töwrekdäki zatlar bize täsir etmeýär. Biz diňe Hudaýa iman üssü bilen ýaşap, şu barada şaýatlyk edip, hemişe mukaddes ruhyň miwesini berip otýar. Hemişe berýär. Ene Yeremia peýgamber bize şonu ýatlady otýar. Miwe bermekden asla galma diýär. Gelin bizem İsa Mesih'däki durmuşymyzda hemişe miwe bereli. Hem suwun ýakasyna oturdulan agaç ýaly hemişe ýaşyl, yaprak ýaşyl bolsun. Kynçykly pursatlardan gorkmaly. Täbi Hudaýyň mukaddes ruhy bize kömek etýär. Eýsem gorkmagyň deregine biz gorkyny şüpkäni dilege öwrýär Hudaýyň öňünde. Täbi ol biziň her bir dilegimizi eşitýär, her bir dilegimizi. Men tedi şeýle etmäge çagyrýan. Hudaýyň şeýle hem Hudaýyň tedi hiç açan ýatdan çykarmaýandygyny unutmaň. Ene bu barada İşaya peýgamberiň 49-njy babyna şeýle diýilýär. Emma Sion, Rab terk etdi meni, Taňrym meni unutdy diýdi. Emdirýän ene balasyny unutup bilermi? Özünden öňünden çaga rahim etmedmi? Hatda ene öz balasyny unutsa da men seni unutmaryn. Ene men adyny ellerimiň aýasyna ýazdym. Diwarlaryň göz öňümdedir elmidan.
Ene Hudaý nähili wada berip otdy bize. Sen gorkma diye. Ene size adyňy tutup ýüzlenýär. Edil Hajaryň adyny tutup ýüzlenşi ýaly. Ýadyňyzdamy ol Hajar gelip çykyş kitabyna kynçykly pursatyň içinde Hudaý oňa görnüp, Hajar, Hajar, sen nire barýaň? Dip oňa şeýle ýüzlenipdi. Ol şuň size de kömüş diye, altın diye şeýle size ýüzlenip otýar. Gödel diye şeýle öz adyňy tutup size şeýle ýüzlenýär. Hudaýam. Şoň üçin ol siz oýlanyp görüň. Emdirýän ene öz çagatyny unutup bilermi? Elbette ýok, ha. Özünden önen çağa ene rahim etmedmi diye. Hudaý şonu bizden sorap otýar. Eger diye insan nähil söýmeldigini bilýän bolsa, Hudaý näçe hasam köp sizi söýüp bilýär diye. Ene hatda öz balasyny unutsa da men diye sizi unutmaryn. Men sizi asla unutmaryn ya. O näme diýeseň adyňy ellerimiň aýasyna ýazdym diýe. Nähili owadan wada berdi. Sen adyň men ellerimiň aýasyna ýazlan. Hem sen tutuş şekliň, keşfiň diwaryň hemişe men gözüňimde diýe. Hemişe. Hudaý seni hiç açan diye yattan çıkarma. Yani şu hem bizin kalmada rahatlık, şatlık berip biz Hudaýda kanagat tapmagy itergi berýär. Nähili söýgi, nähili söýgi berdi. Hudaý bizin gaýamyz. Ene şu barada da Mezmur 27, 7-8'de şeýle diýär. Reb meniň güýjüm hemde galkanym. Oňa bil baglady meniň ýüregim. Ol maňa ýardam etýär. Yüregim biçak şatlanýar. Oňa nagman bilen şükür ederin. Rep halkyň güýjüdür. Teçip saýlananyň halas berkitmesi oldur diye. Ene berdi nähil görýär. Ol biziň güýjümiz, şonu ýatdan çykarmaň. Hem biziň galkanymyz, öňümüz bizi goraýar. Yürekden bil baglasak biz şoň üstü bilen hem şatlyk tapýan ekenik. Ene Dawud paçha bize şeýle görkezip otýar. Menem tedi berdi şu Dawud paçhaň dile geçýäli sizi hem öz durmuşyňyzda şeýle dile getmäge çagyrýan. 2 Korintoslar kitabynyň 5-nji babynyň 7-nji aýatyna bize näme diýilýär? Näme üçin biz iman etmekde kynçylyk çekýärdi? Men Hudaýyň diýen hakykatlaryna iman etmän öz düşünjäme dayanýan. Öz kellemdäki pikirlere dayanýan. Ýöne Hudaýyň sözi, çünki biz görýän zatlarymyza görä däldi, imana görä ýaşaýar diýär. Bu 2 Korintoslar kitaby 5-nji bab 7-nji aýat. Ene şu ýerde biz görýäs, Pawlus bize diýär, biz gözümizin görýän zadyna iman etmän, şoňa görä däldi, eýsem imana görä biz ýaşamaly diýär. Tabi iman bu görmedik zadymyzy ynam etmek. Ene Pawlus bize şonu ýatlady otýar. Öz kellemdäki köplençe ýagdaýda biz näme? Öz pikirlerimize dayanýar, öz düşünjämize dayanýan eken. Şoň üçin hem Hudaýyň diýen hakykatlaryna iman etmän öz düşünjämize dayansak, bu iman bolmaýar. İman bu görýän zatlarymyza görä däldi. Eýsem imana görä ýaşamagy bizi Pawlus çagyrýar. Menem tedi şeýle etmäge çagyrýan. Hudaýyň güýç gudratyna dayanıp biz ýaşap bilýäs. Ol bizi halat etmäge taýar. Siz bilýäňiz Hudaýyň söýgüsi, ol Hudaý bizi bilen gatnaşygyna giň gowunly hem wepaly, sadyk söýgüge baý Hudaýyny şu barada Mezmur kitabynyň 85-nji aýatyna şeýle aýtýar. Siz özüňiz 85-nji aýat, Mezmur 85-nji aýaty dolu okap bilersiňiz. Ene şu ýerde Hudaýyň giň gowunly hem wepaly söýgüsi barada bize açaçan hakykatlar aýan edilip görkezilýär. Ýene Dawud paça şu ýerde diýär, ey Hudaý sen maňa nazar sal diýär. Merhemet et, gujur gaýratyňdan öz bendäňe ogluňy güýç ber diýip şeýle dile getýär. Bizim Hudaýyň öňüne şeýle dile getip bilýär. Islenik ýagdaýda Hudaý bizi şeýle etmäge çagyrýar. Ýene de 2 Petrus kitabyna da biz görýäs, olum bize gaty gowy duýduruşlar berýär. Petrus berdi. Ene bu Petrus kitabynyň
2. Petrus 1. babında käbir hakykatlar görýär. Şu ýerde de 11-nji aýatda görýär, biz Rabbimiz halasgarymyz İsa Mesihiň ebedi şalygyna girmek hukugy size boldan bol etçiler diýär. Ene şu zatlaryň biz Hudaýyň paçalygyna eýe bolmaklyk Hudaýyň merhametiniň üstü bilen ekeni. Hudaýyň merhametiniň üstü bilen. Men bilýän, size ýa bilýäňiz öz durmuşyňyzda da sebäbi men haky habarlar eşdýän siz barada. Hem bu men öz kalmada şatlyk berýär. Sebäbi siz öz imanyňyzda ösüp oturýarsyňyz. Birek-birege kömek edip, hem birek-birek bilen ýygnanyşyp, Hudaýyň sözüni okap, sizin öz imanyňyzda şeýle ösýänligiňiz men öz kalma uly şaýatlyk berýär. Hem men bilýän siz şu wagt İsa Mesihiň ebedi şalygyna girmek hukuky sizde bar. Sebäbi siz İsa Mesih'e iman etýäňiz. Eger sizin öz töwreňizdekiler entek şeýle olarda hukuk bolmasa, olar bilen Hudaýyň söýgüsi barada paýlaşmaga sizi çagyrýan, şeýle etmek bilen biz beýlekilere Hudaýyň söýgüsini, hakykatyny aýan etýär. Bu hoş habar, siz elbette bilýäňiz. Hoş habary beýlekler bilen paýlaşýaňyz. Ene hem biz şeýle etmek bilen Hudaýa şöhret getirýär. Ene ýene de Dawud Paça Mezmur kitabynyň 70-nji babynyň 8-nji aýatyna ol öz kalbyna Hudaýa bolan söýgüsiniň nähildigini şeýle suratlandyrýar. Saňa bolan alkyş düşmedi dilimden. Udokly gün agdym doly şan şöhratyňdan diýär. Ene biz şu birek-birege bolan gatnaşykda beýlekler bilen hoş habar paýlaşmakda biz Edilberde Mezmur kitabynyň 70-nji babynyň 8-nji aýatyna Dawud paçaň aýtýaly, Hudaýyň nämesi? Hudaýa bolan alkyş. Her bir zatda Hudaýa alkyş etýär, şol biziň dilimizden düşmeli däl. Hudaýa bolan alkyş düşmez dilimden. Udokly gün agdym doly seň şan şöhratyňdan diýär. Hemişe men Hudaýy şöhratlandyryp ýaşaýan diýip Dawud paça şonu bize görkezip otur. Ene men şu Mezmur şu 70-nji bab 8-nji aýada okamna Dawud paçaň durmuşyna teretýän hem on kalbyna Hudaýda bolan kanagaty görýän men. Ol Hudaýda dolu kanagat tapdy öz kalbyna. Şu Hudaýyň söýgüsünden, Hudaýyň özüne berýän güýjünden, merhametinden dolu kanagat tapdy. Şoň üçin biz hem şeýle etip bilýär. Biz beýleklere bolan gatnaşygymyzda Hudaý şol beýleklere nähil kömek etmegimiz isleýär. Şo barada oýlanmaly. Ene Işaya peýgamberiň 50-nji baby bize diýär mejalsyzlara söz bilen ýardam edermýäli, hökmürawan erep maňa dana dil berdi diýär. Menem tedi beýleklere beýlekler bilen hoş habar paýlaşmaga çagyrýan. Gynantagan bilen şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Häzirlikçe men siziň bilen hoşlaşýan, hem sizi ýene-de gepleşigimizde goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş, sag bolun. Senin adında günem yolunu bütün kalbimi sana tapşır.